بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bir musulman doğulumuz şeyle soraptır. Haiz bolan zenanlar, yani aybaşı bolan zenanlar, haizlığı sebepli Ramazan ayında az beklemedik olsa, misal üçün 6 gün, 7 gün, 8 gün, neçe gün beklemedik olsa, Ramazan ayından son şol günlerin kazasını almalı mı deyip soraptır. İkinci sorağı, şol musulman doğulumuzun bir haca gidecek olup haca gidip bilmese, sonra umraya gitse, şol umra hacın yerini tutyar mı deyip soraptır. Birinci sorağının cevabı, musulman doğanlar, musulman zenanlar haiz bolanına namaz kılmalı değil, nefil ağız beklemeli değil. Ramazan ayına qabat gelse, Ramazan ayına haiz bolsa, Ramazan ayında da ağız beklemeli değil. Emma haizdan arasalanandan sonra Ramazan ayına neçe gün ağız beklemedik bolsa, şonun kazasını almalı. Emma Ramazan ayında bolsun ya başka aylarda bolsun, haiz bolanına kılmadık namazlarının kazasını almalı değil. Delili Sahih Müslim'de bir zenana gelip Ayşe radiyallahu anha enemizden soraya Sa'altu Ayşe radiyallahu anha fequltu ma balul haizi taqzi as-sawma ve la taqzi as-salah فقالت أحرورية أنت؟ قلت لست بحرورية ولكني أسأل. قالت كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. Ayşe radiyallahu anha enemizin yanına bir musulman zenan gelip sorak beriye. Neme sebepli Ramazan ayına tutmadık orazalarımızın, ağız beklemelerimizin kazasını alyarız. Emma haiz vaktimiz kılmadık namazlarımızın kazasını almayarız diye. Sebebini soruyor. Onu Ayşe radiyallahu anha ona yüzlenip diye فقالت أحرورية أنت? Sen haruriyelerden mi diye. Haruriye diye musulman doğanlar şu dövrde peyda olan harici bir fırka, doğru yoldan azan bid'atçı bir topor, şuun kunnaki Daesh igiliyali. Sen şolardan mı deyip soraya Ayşe radiyallahu anha enemiz ol zenana. Onda yankı zenana aydiya yok, men haruriyelerden değilliye. Emma sorayan yani bilmek isteyen. Onda Ayşe radiyallahu anha aydiya bizim başımıza şol yağday gelende diye, yani haiz bolamızda Ramazan'la tutmadık orazalarımızın kazasını almak bize buyurulardı. Emma haiz vaktimiz kılmadık namazlarımızın kazasını almak buyurulmaz diye. Yine de Tirmizi'de geçiyor. وعن عائشة رضي الله عنها قالت كنا نحيض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم نطهر فيأمرنا بقضاء الصيام ولا يأمرنا بقضاء الصلاة. Ayşe radiyallahu anha enemiz diye Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dövründe diye biz, yani musulman zenanlar haiz aybaşı bolurduk diye. Ve sonra araslanırdık haizden. Ve bize Ramazan ayını tutmadık. Orazalarımızın kazasını almak buyurulurdu. Emma haiz vaktimiz kılmadık. Namazlarımızın kazasını almak buyurulmazdı diye.
Şonuň üçin musulman doganlar dinimiziň hukmy İbn Abdülber rahimehullah temhidde diýär şu meselede icma bar diýär, ýani musulmanlar bir agzdan kabul edýärler şuny. Eger musulman zenan Ramazan aýynda bolsun ýa başga aýda bolsun, haýyz bolsa namaz kılmaly däl we kılmadyk namazlarynyň kazasyny almaly däl. Emma musulman zenan Ramazan aýynda haýyz bolsa we näçe agz beklemedik bolsa Ramazan aýy guturandan soň näçe tutmadyk bolsa şonuň kazasyny almaly. We bunyň hikmetlerinden biri musulman doganlar alimler düşündirýär. Sagdyn zenanlarda şu ýagdaý her ay gaýtalanyp durýar, haýyz. We her ay kılmadyk namazlarynyň kazasyny aljak bolsalar kyn boljak. Çünki ýygy-ýygydan gaýtalanyp duran ýagdaý, her ay bolup duran ýagdaý. Şonuň üçin ýeňillik bolsun diýip dinimiz hem ýeňillik dini, haýyz bolan zenanlaryň kılmadyk namazlarynyň kazasyny almaly däl diýip höküm beripdir. Emma Ramazan aýynda tutmadyk orazalarynyň haýyz wagty kazasyny almaly diýilipdir. Sebäbi Ramazan her ay gaýtalanok, ýylda bir gezek gelýär. 6-7 gün 8 gün tutmaýan ýagdaýynda da Ramazandan soň ýeňillik bilen kazasyny alyp biljek. Şonuň üçin musulman zenanlara ýeňillik bolsun diýip dinimiziň ýeňilligi, merhemetligi, gözelligi şol höküm berilipdir. Bu birinji soralyň jogaby, ikinji soralyň jogaby haja gidip bilmedik, umra gitse hajyň ýerini tutýan diýip ýok tutmaýan musulman doganlar. Haja gitmek farz, emma umra gitmek Hanefi mezhebine göre sünnet-i muakked. Sünnet farzyň ýerini tutmaýar. Yani men şu 5 wagt namazymy kılmaýyn, ýöne 10 ýerine gije tehajjud namaz kılaýyn, welin farzymyň ýerine geçermiki diýen ýalak. Ol onuň ýerine geçmeýär musulman doganlar. Alhamdulillahi rabbil alamin.